بسم الله الرحمن الرحیم سخنرانی در مورد حکم جلباب و اهمیت حجاب شرعی در اسلام موضوع این جلسه تقاضای کلمه لا اله الا الله و اهمیت حجاب و رعایت حدود شرعی محرم و نامحرم و شرایط توبه و حصول زندگی خوب در دنیا و آخرت سخنران استاد بزرگوار حافظ امان الله خند یلمه Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina, seyyidil enbiýa wal murselin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Gürrüňimiz musulman dogan hijabyň üstüne. Göreli şu hijabyň hakynda Pygamber Huda aleyhisselam näme diýipdir? Mährem namähremiň hakynda, heleý erkegiň gatyşmaklygynyň hakynda, baja baja bilen oturyşmaklygynyň hem baja bajanyň heleý bilen oturyşmaklygynyň hakynda we şu şerigat ugurda hijap diýilýän zat zenanaň ýüzüni örtmekligiň hakynda, zenana zenanaň erkek zenanaň üstüne girmekligiň hakynda, şulaň hakynda pygamberimiz näme diýipdir musulman dogan? Gynansak-da, biziň aramyzda näme şol ýaňky ýüregiň arassa bolsun diýip, Nagadyr günäler biziň aramyzda az diýip ol musulman dogan. Pygamber Huda aleýhisselam şuň hakynda hewede gaty gaty aýdan kepleri bar. Şu şeýle bir gaty emma bize gatylyk edipdir, sahabalara gatylyk etmäpdir. Olar boýun alypdyrlar. Ne yaparym? Bir ajip bir gürrüň da biz wagty Pakistandadyk, otada Molana Ibrahim diýe Hindistandan gelipdi. Ol şol jamaat bir näçe müň nefer adam otyr şo Şolara gürrüň berdi. Biz de şolaň biri. Olam şonda diýe pygamberimiz aýdypdyr diýe ki ad-dinu ýusrun, din aňsat diýipdir diýe. We şu bize kyn bolguly diýe. Biziň de mährem namährem raýat etmekde kyn bolguly. Biziň zenalaryň ýüzüni örtmekde köwre şolara kyn bolguly. Jelbap geýip ellerine ellik geýmekde köwre kyn bolguly. Şerigat ugurda bajaň heleý bilen bile oturyşmany ola aýratyn, bula aýratyn oturyşmaklyk kyn bolguly. Heleý erkekler küllen gatyşmany olar ol otagda, bular bul otagda bolmak köwre kyn bolguly. We nädip kyn bolguly şu diýe. Kyn bolanyň elletini aýtýar. Keşi diýýär, biz üçin boýun algysyz diýýär. Biz heniz boýun algysyz. Nämä boýun algysyz? Biz heniz la ilaha illallahu Muhammedur Resulullahyň kamyl boýun algysyz. La ilaha bir gylyç kesmele boýunça. Ýok ilahi, ýok ma'budi, la ilaha, ýok fermanrewaýy. La ilaha, ýok ma'budi. La ilahe ýok hakimi kim bar onda illallah fakat Allah bar diýmeli. Allahdan başga hakim ýok. Allahdan başga fermanreba ýok. Allahdan başga meniň ýaşaýşymy hökümet etýän ýok. Men Allahdan başga laýyk ybadat we itaat bilmeýän diýip aýtdygyň şi. Emma çünki biz şuny düşünmän edipdiris. Biz Allahyň mukabylynda halkdan itaat etýäs, ilden itaat etýäs, ene-atadan itaat etýäs, dogan-gardaşdan itaat etýäs, Allanyň tersine habarymyz ýok ki, şular biziň ilahymyz bolagly. Muhammedur Resulullah diýipdiris, emma Resulullah sallallahu aleýhi we sellem ýaşaýyşda görünýän musulman dogan. Näme diýip? Çünki şuny düşünmän aýdypdyr. Şu düşünmän aýtmaklyk biz heniz boýun alamzak. Mowlana Ibrahim dagy şuny aýdyrdy. Şony aýtdy şu zada ki, näme diýýär? Biz heniz boýun alamzak şuny diýýär. Nälekim ýaňy geçen Arazaý geçdi-de, öwde-de Arazaý bar. Arazada 15, 16 sagat, 17 sagat, palança sagat biz iýemzak, içemzak. Emma ne suwsaýas, ne azygýas. Ysgynymyz gitýär, emma gawşamyzak. Näme diýip? Çünki boýun alypdyrys. Şo boýun alsaň aňsat bolýar. We boýun aldyrýan zatda biz heniz çünüksiz söz beripdiris, beren sözümizden habarymyz ýok. Allah Taala Kuranda ýa eýýuhellezine amenu awfu bil uqud wadaňyza öz eden sözüňize dogry duruň. Awfu bil uhud öz etýän ähtleriňize dogry duruň. La ilaha illallahu Muhammed Resulullah La ilaha illallah ygrary bendegi Muhammed Resulullah tarygy zindegi tarygy bendegi. Şo eden ygrarymyzdan musulman dogan habarymyz ýok. Şo taýdan söze dogry durup bilemzok. Onça taýdan görä pygamberimiziň aýdan kebini aýdaýly. Şu günki şu kepler aýdylanda gaty aýtýaň, pygamber mähriban adam, aňrybaş dil süýji adam, ummata haýyrhah adam, we sen näzir aýdypdyr onda şu suratyny. Hadysda gelýär, Tuhramul jennetu alad deýýus, deýýus adama jehennem jennet haram edildi. Deýýus kim ýa Resulallah? Deýýus diýerler, ellezî lâ yubâlu men dehala ala ehlihi. Hanabadanda kim girýär, kim çykýar? Mährem kim, namährem kim? Alla şuň bilen oturyşmaklygy, turuşmaklygy dogrumy, dogry dälmi? Ýüzleşmeklik dogrumy, dogry dälmi? Dogry adam girýärmi, dogry adam çykýarmy? Kim aslan hyýalyna däl diýipdir. Näparum bolýar, bir günä derekli jehennem, jennet şoňa haram diýýär, jehennemi bolmaly. Çünki wagty bir adam günä bilen ýaşaýar, şo Allaň Tagalaň nazaçylygyny edip ýör. Pygamberimiz näme diýýär? Ve la terkibul ma'siye fe inneha sahatullah. Allanyň nardaçylygyny günä etme, şu Allaň nardaçylygy diýip. Günä edip gezip ýör. Hemişe günä edip gezip ýör. Şul adam ahyrda iman şondan selp bolýar. Iman şondan selp bolýar, biiman gitýär. Pygamberimiz şuny aýdypdyr-da, Kim bir adam iki bar hem äşgär günä edip gezipýär, Allah Taala şony maaf etjek aýdypdyr musulman dogan. Otam şo taýdan bar hem şu hakynda Pygamberimiziň aýdanyna gulak asaýly. Ke jennet gerekmi? Musulman dogan hijap raýat etmeli. Din diýanet günäkär bolmaýan ýok. Günä bilen ýaşamaly musulman dogan. Pygamberimiz aýtýar-da, mu'min adam günä etýär diýipdir. Mu'min zenany günä etýär diýipdir. Ne yaparym? Günä edende dependen dag ýykylyp gelýän ýalak. Derrew toba edip, dogry istigfar edip, derrew sadaka berip, Ýa Alla meni maaf et diýip, ýalbaryp, emma bir adama fajyr diýipdir, ikiýürekli ady musulman, teleki adam diýipdir. Günä edende, burnuna siňek gonan ýaly, hyýalyna-da däl. Kim girdi, kim çykdy, halalmy, harammy, dogrymy, egrimi, hyýalyna-da däl diýýär. Ol adama pygamber fajyr diýipdir, mu'min diýmäpdir musulman dogan. Otam şo taýdan mu'min bilen musulmanyň hem parhy bar, emeli suratynda musulman adam Musulman adam, adam musulman günä bilen ýaşap gezipdir. Emma mu'min adam günä bilen ýaşamaýar musulman dogan. Günä edilmeýände günä her kim etýär, mubtala bolunýar. Emma günäden çykyp istigfar etmeli, günä bilen ýaşamaly inşallah. Şonuň bereketine dünýä ahyremiz abat bolar. Allam Beýhaki rahmetullahi aleý Şu'abul Imanda hadys getiripdir. La yedhulunal jenne. Jennete girmerler. Erkekler bar, zenanalar bar. Şular jennete girmerler diýipdir. Kim olar? Erkekler eke geýýärler. Lebise libsetel mer'e. Zenananyň şekilinde labas geýýärler. Zenananyň şekilinde bolýarlar. Zenananyň şekilinde bolmak näme? Ýa pygamberiň sakgalyny günde-günaşa aşgarlaryna guýup, o tarapdan namaza eşheden la ilaha illallah, eşhedü Muhammeden Resulullah. Muhammed Resulullah nirde? Ine aşgarlaryna ýatyr. Näme diýip, çünki musulman bilenak şoň tyg urmaklygynyň haramlygyny. Musulman şuny bilenak, sakgal bir tutumdan kiçijik bolsa şoň haramlygyny. O günäkärçilik bilen gezip ýör. Erkek adamyň tofugy basyrygly bolmaly däl, açygly bolmaly. Dogry, erkek zenanlaryňky basyrygly bolmaly. Zenananyňky açyk bolupdy, erkek adamlaryňky basyrgyldy. Zenananyň şekiline girmeklik diýip, ulamalar hatda şuny aýdyp goýupdyrlar musulman dogan. O bir zenanalaryke wal mar'atu talbasu Zenanalar eke geýýärler, nämäni geýýärler? Libseter-rejul, erkek adamyň egin-başyny geýýärler. Sen şu günki görýärsiň, jorap, aýagynda bar jorap ýok. Jorap geýiş ýagşy indi, aýagynda saňa diýsem bar ýa julbar bar. O kot şalwarly gezip ýör, mantow şalwarly gezip ýör, tişertli şoňa meňzeşräk gezip ýör, saçyny kökedip gezip ýör, şuňa meňzeş. Muňa diýerler, zenanaýy ke erkegiň egin-başyny geýipdir. We Pygamberimiz taala la'ana Resulullahi sallallahu aleýhi we sellem Pygamberimiz lagnet etdi, ol bir erkek zenanalaryky, erkekleriki heleýe meňzeş bolýarlar we heleýleriki näme? Erkege meňzeş bolýarlar. Onsoň şu taýda musulmandan öde oýlan şöýli. Şu fetwa Pygamber sen fetwasy. Pygamber näme şu fetwa beripdir? Näme şu formasyny gaty aýdypdyr? Çünki pygamber şundan habary bar. Bir musulman adam günä bilen ýaşasa, şul adam iri iman bilen gitmeýärsiň. Ahyrda biiman gitmek bilen şular sebäp musulman dogan. Pes şo taýdan bar hem şu zatlary öz jamamyzda, öz hanabadamyzda şuň hakynda bar hem gaýym duraýly. Gawşak durmaýly, tarap günä edip gezip ýa, fesat edip gezip ýa, nafarman edip gezip ýa hyýalyna de. Biz bu gün günä sogap etjek bolamyzda biz ondan mundan çekilmeli. Bu musulman dogan gaty bir ýalňyş zat. Ine ýene bir hadys okyp bereýin. Pygamberimiz näme diýýär? Iyyakum wad-duhulu alen-nisa. Gaty gorkuň heleýleň üstüne girmeklikden diýipdir. Gaty gorkuň diýipdir. Näme ýa Resulallah? Heleýleň üstüne girmelilerden namähremleň üstüne. Namähremiň üstüne girmelilerden. Otam şu tane bir sorady ýa Resulallah. Afaraytal hamu. Agaň heleýiniň hakynda näme diýen ýa Resulallah? Gellejeň bolýar. We gelleje de badyzy bolýar. Afaraytal hamu ýa Resulallah. Gellejeň hakynda näme diýersiň? Oň ýanynda barmak dogry dälmi ýa Resulallah? Pygamberimiz näme diýdi? El-hamu el-maut. Gellejeň bilen irtibaty mustagym Pygamberimiz ölüm diýipdir. Ölüm. Ýagny bir adam şo ölende ýer, ýurt, mal, mülk hemme zat elden çykýar dälmi? Bir adamda şu öz hanabadasynda gelleje bilen şo oturyşyp, turşup gelse, şi eýni ölüm ýalak bara hem şo musulmanyň imanyna hatar Haçan ekse ekidamaly, haçan mubtala etse edamaly musulman dogan. We sen munda diýmedi ki, men ýüregim arassa. Bu gürrüň owal geçdi-da. Günä edip ýüregim arassa diýmeklik, Pygamberimiz näme diýýär özi? El keýisu men dana nefsehu. Bir akylly adam bar diýipdir. Bir akylly zenana bar diýipdir. Bir biakyl zenana bar, bir biakyl erkek adam bar diýipdir. El keýisu men dâne nefsehu, akylly erkek zenana ol bir erkek zenana ki, kim o? El keýisu men dâne nefsehu, özüni hesaba çekýär, şerigata mutabyk ýaşaýar. Ondan soňra El keýisu men dâne nefsehu, özüni şerigata görä ýaşaýar we amile lima ba'del maut. Ölümden soňra taýýarlyk görýär diýipdir. Şul adam akylly erkek adam. Akylly zenana şi. Ondan soň wel ajizu bir akylsyz zenana-da bar. Akylsyz bir erkek adam-da bar. Kim ol? Men itteba'a nefsehu hewaha. Öz haý-höwesiniň yzynda. Şerigaty bilen işi ýok. Halka görä bolubermeli, ile görä bolubermeli diýip, günä bilen ýaşap gezipýär. We temennä alallah. Allahdan-da umydy bar. Pygamberimiz näme diýipdir? Şu zenana kelle dogry işlerini alsyn. Şu nahak Allah Tagaladan hantama bolup gezipýär. Ol haçan belli bolar? We beda lehum minallahi ma lem yekunu yahtesibun. Inälikem jan bokurdaga gelende, şonda belli boljak musulman dogan ki nämäniň näformlygy, nämäň sogaplygy, näformly, nämäň näme günäligi. Onsoň şo taýdan bar ahym ki geleýli biz özümiz sen raýat edeýli. Heleý erkekler juda bolsun, mährem namährem juda bolsun, şerigaty raýat edeýli musulman dogan. Şu wagt bir näçe ýyl mundan owalda biz özümiz gördük şu azajyk ýaşymyz bilen ki zenanalar aňyrdan gelýärkä erkek adam görende çekilerdiler. Ýoluň gapdalyna çekilerdiler. Ýüzüni örterdiler, zat ederdiler. Emma bu gün bu zatlar ferhengi garpdan biz müteessir bolup, öz yslamy adaby dessuratymyzdan habarymyz bolmany, gelip baran ferhengi garyp barahym biz zendiginimizde pyýada bolar. Garypda gurup bar. Günbatara gitme, gündogara gideýli. Garypda gurup bar. Külden hemme zadyň batyrýar. Ferhengi yslamy şoňa barsa batýar. Ahlagy yslamy, adaby yslamy. Külden dünýe ahyretiň näme etýär musulman dogan? Betbagt etýän zat. Şo taýdan bar ahym näme diýdi? Toba diýdi. Allaha garşy öwrüleýli. Tobaň gapysy açyk diýýäs biz. Emma bir kabul toba bar, bir namakbul toba bar. Allahyň kabul etjek tobasy bar, Allanyň kabul etmejek tobasy-da bar. Inälekem men Kurandan okyp bereýin size. Aýy Hifde, aýy Hijdede Allatagala bir makbul tobany aýdypdyr. Bir-de namakbul tobany aýdypdyr. Bir toba Alla men kabul etjek diýipdir. Innemet tewbetu alallahi lillezine ya'melunes-su'a bijehala Summe ýetubune min garib, fe ulaike ýetubullahu aleýhim, we kânallahu alimen hakîmâ. Kabul toba. Haýsy toba? Innemet tewbetu alallah, ol bir tobeýi ki bişek Allah özi boýun alyp dur şony kabul etjek diýip. Haýsy adamdan, haýsy zenandan? Lillezine ýa'melûnes-sû'e bijehâle, Ol bir erkek zenanany ki, nadanlyk ýüzünden bilmäni, oýan-buýan haý-höwesine mubtala bolup, günä mubtala bolýarlar. Emma, Summe ýetubune min karib, çalhamjak toba etýärler diýip. Yz ýandan toba etýärler. Günä bilen gezmeýärler. Jan kar-kara gelmeklerini goýmaýarlar. 40 ýaşa goýmaýarlar, soňrama goýmaýarlar. Summe ýetubune min karib, günä edip günäkärçilige mubtala bolandan soňra, Yz ýandan çalamlykda toba etýärler. Feulaike ýetubullahu aleýhim, Allah şol jamaata, şeýtýän erkek zenanlary ki, ehýanan günä edenlerinde çalamjak yzyna toba edip, jan karkara gelmäkä, ajal ýetmäkä, yzyna çalamjak öwrülýärler, Allah Tagala şo jamaata men öz rahmatym bilen öwrüljek, Allah Tagala men şonuň tobasyny kabul etjek. We kânallahu alimen hakîmâ. Bişek Allah Tagala hemme zada alim, Hemme zada Hakim, habary bar. Alim, agah, kim çyny bilen toba edenini etmedigini bilýär. Hikmetli ke şu wagt tutanak, inälekem Allah Tagala haçan tutjak bolýar musulman dogan. Bu makbul tobaň gürrüňi. Günä edilýär, yz ýandan toba etmeli. Ýakynjak toba etmeli. Jan karkara gelmäkä toba edilmeli musulman dogan. Ol jan karkara haçan geljegi belli däl. Emma bir toba bar makbul däl. Allah kabul etjek ämin diýipdir. Haýsy toba hakynda? Ol bir erkek zenanady ki, günä etip gezip geldi. Günä bilen ýaşap ýa, namährem bilen ýaşap ýa. Bihejabi bilen ýaşap ýa. Bethijabi bilen ýaşap ýa. Dar köýnek bilen ýaşap ýa. Üçür bermän ýaşap ýa. Zekat bermän ýaşap ýa. Namährem marahym, naňysy diýsem, dogan gardaşyň hakyny bar iýip ýaşap gezip ýa, mirasyň hakyny iýip ýaşap gezip ýa, ýaşap gezip ýa. Ta ki näme etdi? Birden ajal gelýär. Indi daş-töwerege adam üýşüpdir. Toba etjek men diýýär. Allah kellä hergiz bolmaýar diýýär. Bu tobany Allah Taala kabul etjek. Ve leysetit tawbetu lillezine ya'malun's-seyyiat hatta iza hadara ahadahumul maut qala inni tubtul an Welellezine yemutune ve hum kuffar ulaike a'tedna lehum azaben elima ve leysetit tewbetu toba ýok ol bir erkek zenanlara ýagny tobalar kabul däl ol bir erkek zenanlaryňky näme etýärler meger lillezine ya'melunes seyyiat günä edip gezip ýärler hemişe günä edip gezip ýärler toba eden aklar hatta iza hadara ahadahumul maut. Çaky ölüm gelýär, jan gargara gelýär. Inäleke münde o daşaryna üýşüpdirler. Şonda näme diýýär? Kale inni tubtul an. Indi men toba etjek diýip aýtýar. Indi men toba etjek diýýär. Allah şunuň tobasyny men kabul etmeýän diýipdir musulman dogan. Ajalyň alamatlary görnenden soňra toba etjek diýeniň peýdasy ýok. Ýene bir toba kabul bolmajak adamlar bar. Welellezine yemutune we hum kuffar. Imansyz giden adamlar bar, olarda tobat kabul boljak däl, ahyr demde olara toba etjek diýip aýtjaklar. Ulaike a'tadna lehum azaban alima. Şular şol bir jemaat ki, musulmanlardan, kafirlerden Allah olar üçin bir azaby dertnak teýýarlap goýupdyr musulman doganym. Pes o taýdan näme diýeli bilýäňmi? Toba edeýli. Haçan? Günä etmeýän ýok, ýalňyşmaýan ýok, her kimde bolýar musulman dogan. Emma çalamjak toba etmeli. Çalamjak yzyňa görmeli ki Allah mähriban. Allah tutsa gaty tutýar. Düýn düýn bir ýerden gördüm bir musulman doganyň bir ýerden gördüm. Men ondan habarym ýok. Guşyny belen guda goýupdyr, gapdalynda zenanysy eşidip dur. Eşidip duran soran belli boldy. Ol şeýle şeýle men öýlendim, öýlenmeden öňçe dindar adamdym. We şu form bir din diýanet bilen ýaşap gelipdim. Men 3-4 ýyl bäri aýalym bilen, zadym bilen şu suratynda men bir täçjüdimde galmaýan adamdy. Emma men şu näçe ýyl bäri şu wagt men zendigime küllem perişan etşigli, narahat etşigli. Atam bir najur bir bir-birimize hoşlugymyz ýok. Dol gürrüňi talaga barjak bolýar, bir zada barjak bolýar. Ýene bir zat bolup galýar. Bir şol bir ýagdaý bar, men hem oňa diýdim, men diýdim, sen diýdim bir muşkiliň bar diýdim. O muşkil näme? Men diýdim, sen bir günähi edipdirsiň. Sen bir günä bilen ýaşap beren bolmaly ki, Allah şundan narza. Sen bir iş eden bolmaly dost diýdim. Ki Allah senden towfygyny alypdyr, täheçjüdini alypdyr, namazyny alypdyr, hejabyny alypdyr, muhabbeti alypdyr, mehri alypdyr araňyzdan. Otam şondan hawa diýdi. Ama men bir günähi etýän men. Günä bilen ýaşap diýýär. Günä bilen ýaşap. Allah narza bolýar hamsa. Ama aňyrdan zenasy böňürip aglamaga durdy. Men ses kimiňki diýdim? Onda zenanamyň sesi. Günäh bilen ýaşamaklyk musulman dogan we la terkebul ma'siýe fe inna sakatullah. Pygamberimiz näme diýýär? Günä etme ki Allahyň narzalygy diýýär musulman dogan. Oň günä etmeýän ýok. Emma Günä edeňde yz ýany toba etmeli. Bu mu'miniň sypaty. Emma ady musulman günä bilen ýaşamaklyk bu seň dünýäňi hem betbagt etýär musulman dogan, ahyretiňi hem betbagt etýär. Onsoň şo taýda näme diýdi şona toba edeýli. Hezreti Faruk Azam razyýallahu anh wagtynda Emir Mu'minin Omar ibn Hattab razyýallahu anh wagtynda bir zenana barmyşdy. Muganniýe şu aýdym aýdyp heňňillenip awadarrak sesi bilen bir oýan buýan bolar bolmaz adamlary şu Medinäň töweregine üýşürip Hezreti Omardan muny tutulmän gelip berenmişdik. Bir mutdat bi şuparym basyrygly hulasa bir meleý amda barahym muny bir tutup barahym bir eden günäsiniň üstünde muahaza edip bilmäpdir Hezreti Omar razyýallahu anh. Soram bi ýaňky zenany näçe ýyllak geçýä, ýaş ulalşýa. Onsoň toba etmeklik, zat etmeklik heň ýadyna düşenak. Indi muň awudan sesi galygly. O awudan ýüzi gözden-de düşüpdir. Indi maňa aýdym aýtdyrýan ýok, şygyr aýtdyrýan ýok, goşgy aýtdyryp-da maňa zat berýän ýok. Şondan diýýär, açlygyndan näme etjegini bilmäni, horlugyndan näme etjegini bilmän Jennetil Bakyýa bardy diýýär. Şol Medinäň gapdalyndaky gabrystan. Jennetil Bakyýa bardy diýýär. Şonda asmany gözläp, Ýa Rabbi Allah, men şeýle-şeýle hor bolugly. Men garnym aç ýa Rabbi. Şuparym bir perişanyň ýa Rabbi Allah men mubtala boldum. Şeýle ýalbarmany durdy Allah Tagalaga. Hazreti Umar razyýallahu anhu Mesjidi Nebewide Pygamber sallallahu mesjidinde oturmuşdyr. Şonda gaýypdan bir ses geldi. Aý Umar, ýet biziň bendämiz o Jennetil Bakyda. Bizi doga edip dur, ýet şoň dadyna. Hazreti Omar sesi eşidip, aýagyna köwüş geýmek ýadyna çykyp, ýörtük gaýtdy diýip. Aňyrdan Hazreti Omar şo bir heýkelli adam dag ýalak. Ýörtük gelýär. Ýaňky zenana-da awal Hazreti Omar şoň ýanyna gelip bir adam, Hazreti Omar ýaňky görüp, Hazreti Omar görüp şondan gaçjak bolýar, Hazreti Omar dur diýipdir, dur. Dur, sen niräk bolýarsyň? Sen maňa men men gelemak, men iberildim. A men Allaň tarapyndan iberildim, men özüm gelemak. Şondan näparym, onda şeýle-şeýle. O hem ýaňky asmany gözläp, Ýa Rabbi Allah, men şu kadar günä edip geldim. Oý bu kun toba etjek diýip däk edip durabak. Wagt senden bir taam isläp durun. Ýa Allah sen şu kadar mehriban. Ki sen Emirül Mu'mininiň gulagyna şu param awaz eşitdirip, meni bendäň yzyndan şeýle bir remaşdan asy, hatakar, günäkär bendäň yzyndan Emirül Mu'minini iberip durun ki men asy bolmaýyn Ýa Rabbi Allah meni toba et diýe. Men maaf et ýa Rabbi Allah, men näme etsem özüm etdim. Ýa Allah men çyndan gaty iştiba etdim, bagyşla meni ýa Allah diýip diýe, şo taýda ýykylyp öldi diýe musulman. Ine Allah şu kadar mehriban. Allah şu gadar mähriban musulman dogan. Eger jan karkara gelmäkä, ajal gelmäkä toba etsek. Emma ajalyň haçan geljegi däl musulman, haçan geljegi belli däl. Ine rekem sen şu gün görýärsiň. Maşyn, motor çakyşyp dur, bir gapdadan gidip dur, bir gapdadan ölüp durlar. Bu porum-porum meleşikler döräp durlar musulman dogan. Onsoň şu taýdan inşallah taala hemmejigimiz bilelikde toba edeýli. Allaha garşy öwrüleýli. Allah bilen kasam şu dünýede-de Allah taala bir arameş berjek. Şu dünýede bir gowy zindigi berjek. Emma nämäň berekedine? Iman ämalyň berekedine. Ve men ya'mel salihan min zekerin ew unsa ve huve mu'min. Her bir erkek zenany ki Allah aýtýar. Tebareke we taala. Her bir erkek zenany ki meni Allah bilen pygamberime görä bolsa, felenuhyiyennehu hayaten tayyibe. Hetmin hetmin meni Allah şol erkek zenana pakiz zindigi şu dünýede berjek diýipdir. Kime görä bolsa? Allah bilen pygambere görä bolsa. Sadaja gürrüň. Halka görä bolsa diýmäpdir, ile görä bolsa diýmäpdir. Allah bilen pygambere görä bolsa. Allah pakiz zindigi musulman dogan berjek. Emma munuň da tersini aýtdyr Allah Taala. Wa men a'rada an zikri her bir erkek zenany kimini Allah'ın şerigatyndan ýüz öwürse, halka görä bolmaly, ile görä bolmaly diýip ýaşasa, Fe inne lehu maişeten danka Bişek şol erkek zenanyň zindegisi perişany bolar. Ve nahşuruhu yevmel kıyameti a'ma Erte kıyamet gün gopanda-da kör gopar diýer göz. Ya Rabbi Allah men o dünýede gözüm bar. Kale Rabbi lime haşarteni a'ma ve kad ve kad kuntu basira. Ýaly gözüm görýärdi. Bu tada näme diýip men gözüm kör? Aýdyljak ki hawa, saňa şu baryp hak kep geldi, dogry ýol şu diýip aýdyldy. Ile görä bolmaly däl, dine görä bolmaly diýildi. Halka görä bolmaly däl, Halyka görä bolmaly diýildi, Kitaba görä bolmaly diýildi, Şerigata görä bolmaly diýildi. Sen şo gün haky görmekden kör bolduň. Bu gün sen hem kör bolmaly. Näme etjek ýa Rabbi? Jähenneme oklanjaklar. Fel-ýewm nensäkum. Allah aýdýar, biz bu gün sizi ýatdan çykarjak küllen. Kema nesitum liqa'a ýewmikum hada. Hem sen aýtýar, siz şu gün Allah bilen mulakat etmekligi, jennet, jähennem siz inkar etdiňiz, ýatdan çykardyňyz. Şo ýatdan çykaryşyňyz ýalak, Bu gün hem sizi ýatdan çykarjak, nauzubilla Allah sizi lawurdap duran oduň içine oklajak, öwrüläp-de barahym Allah sizi ýadyna düşürjek etlesin. Şo taýdan barahym, şuň hakynda biz inşallah özümize, öz hanabadamyza rehm edeýli. Şu bir jesediň ne gadar bir cydam bar, bir igne dürtende biz näce bolýar. Indi çaý demläp durkaň, Eliňe zadyňa damanda näce bolýar? O dünýäň ody ki 70 barabar bu dünýäň odundan beter, musulman dogan oňa kim jyda biljek? Ondan şu taýdan inşallah geçerlerden geçeýli, hemmeden birlikde inşallah toba edeýli. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.